Mariýanyň Şadlyk şäherçesinde meçhid açmak üçin taýinlik görülýär. Häkimetler howpsuzlyk çärelerini güýçlendirýärler we dawaralara taýýarlanýarlar. Alınıp barýan bu taýýarlyklaryň jekme-jeklikleri barada resmi habar bolmasa-da Azatlyň yerli habarçylary häkimetlere talgylanyp 11-nji ýanwarda Mara Halk Maslahatynyň başlygynyň gelmegine garaşylýanlygyny habar berdiler. Habarçynyň sözlerine görä Gurbanguli Berdimuhammedowyň garaşylýan sapary Şadlykda täze meçhidiň açylmagy bilen baglanşykly. Bu barada ýurdun ýolbaşçylarynyň saparyna taýýarlyk görýän yerli häkimetler ilata mälim edipdir. Yerli ýaşaýjylar adat bolsaýaly taýýarlyk işlerine näme sebäp bolýandygyny bir gün öňünden bilýärler. 2 gün näp ilaty o takmak gadagyn edildi. Jemaat işgärleri küçülleri arasalamak üçin köpçüliklerin sähire çykaryldy. Ýollar ýuwulýar. Howa menziliniň töweregindäki giňişlikler tekidilenýär. Hasolotlar arasalanýar. Hatta sähiriň çetindäki deýkesler bütün giýje gazyldy we arasalandy. Saparyň 11-nji ýanwarda başlamagyna garaşylýar. Näçe wagt dowam etjekdigi belli däl. Dip Azatlyň Mardak habarçysy 11-nji ýanwarda ýerden maglumat berdi. Bu aralykda 11-nji ýanwarda ýerden Marda howpsuzlyk çäreleri güýçlendirildi. Ähli taraplardan polisiýa işgärleri we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri getirildi. We olar tutuş giýje köçelerde nowatçylyk çekdi. Şäher häkimetleri ilata 11-nji ýanwarda protokol diýilen merkezi köçeleriň ýapyljakdygyny duýdurdy. Aeroportdan Şadlyk şäherçesine çenli ähli ýerlerde polisiýa güýçleri gözekçilik edýär. Şäherçäniň ýaşaýjylaryna öýlerinden çykmak gadagan edildi. Şeýle doýduruş Marada Gurbanguli Berdimuhammedowyň ady dakylan baş meçhidiň goraýyndaky köp gatly jaýlarda ýaşaýan raýatlara hem berildi. Olara öýlerinden çykmak, hatda jaýlardaky penjireleri açmak hem gadagan edildi. Golayda yerleşen hususy dükanlaryň eýlerine 11-nji ýanwarda işlemezlik buýruldy. Mariýanyň Berdimuhammedow Haji meçhidinde Gurbanguli Berdimuhammedow wagtly sadaka berýär. Onuň prezident bolmagynyň ýyly 2009-njy ýylda gurulan bu meçhide $3 milyon gowrak pul sarp edilipdi. Bu aralykda 10-njy ýanwarda Şadlykda ýurdun ýolbaşçylaryny garşy almak üçin maşklar başlandy. Saýlanyp alynan gatnaşyjylar şol sanda ýaşullar 7 arka barlygyndan geçirildi. Bu barada Azatlyň Maradaky habarçylary maglumat berdi. Türkmen resmiýetleri we habar beriş serişdeleri Berdimuhammedowyň sapary we Şadlykdaky meçhid açmak plany barada habar bermediler. Şadlykdaky meçhidiň guruluşy 2022-nji ýylda başlandy. Onuň Mary welaýetinde ululugy boýunça 2-nji ýerde durmagyna garaşylýar. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň döwlet başyna geçmeginiň ýyly başlanan Şadlykdaky meçhidiň guruluşy üçin bir neçe ýyl bäri ykdysady krizisde zordan gün görýän ýylatdan pul ýygnaldy. Guruluşyň bahasy aýan edilmedi. Mundan öň Türkmen News neşri Şadlykdaky meçhidiň başda bir taraplyk güni 10-njy dekabrda açylmagynyň planlaşdyrylandygyny emma wagtynda taýýar bolman soň onuň açylyşynyň bir aý ýyda testirilendigini habar berdi. Şonda açyljak meçhide prezident Serdar Berdimuhammedowyň adynyň dakylmagynyň garaşylýandygy hem habar berilipdi. Şeýle bu garaşsyz neşir dekabr aýynyň başynda harbiýlaryň Şadlyk şäheriniň golaýyndaky ýarag saklanýan deshada köne partlaýjy serişdeler ýok edip başlandygyny habar berip häkimetleriň prezidentiň sapar wagtynda partlaýjylaryň tötäňligini ýarylmagyndan howatyrlanýanlygyny belläpdi. Azatlyk bu maglumaty garaşsyz çeşmelerden tasdiklap bilmendi. Soňky 10 ýylda Türkmenistanda paýtagta we sebetleriň hersinde onlarça meçhid guruldy. Häzirki wagtda täze meçhidiň guruluşy gydaşygda hem dowam edýär. Türkmenistanda demalış ýollarynyň ýokunç keselleri giňden ýaýraýar. Lewap, Mary welaýetlerinde we paýtagy Taşgabatda hasahanalar näsaglardan hususan da çağılardan doldy. Näsaglaryň köpüsine öýünde bejerge almak maslahat berilýär. Lewabyň Türkmenabad şäherinde bolsa hasahanalara sığmadyk näsaglara saglyk öýlerinde bejerge berilýär. Keselçiligiň ýaýramagy dermanhanalaryň öňünde adamlaryň uzyn nowatlarynyň emele gelmegine hem getirdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenabaddan, Mardan we Aşgabatdan maglumat berdiler. Näsag çağılar beden temperaturasynyň aşa ýokarlanmagyndan, damak bokurduk ağırlarından, dem gysmadan ejir çekýärler. Bu çağılar adaty düme üçin niýetlenen dermanlar bilen keselçilikden açylmaýarlar. Olara 5 günlük tanjym berilýär.
Dip Lewaply Lukman anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Enatalaryň we lukmanlaryň ençemesiniň tasdiklamagyna görä häzirki wagtda bu alamatlar bilen kesellen çağalaryň sanynyň aşa köplügi sebäpli Lewap vilayet çağalar hastahanasynda boş yer galmady. Hastahananyň lukmanlary enatalara çağalarynyň saglygyna saglyk öýlerindäki tölegli bölümlerde seretdirmek ýa-da öýde bejerge almagy maslahat berýärler. Enatalar saglyk öýlerinde nowaty durýarlar. Her enata öz çağasyny bellenen sagatda eltip sanjym etdirýär. Bu ýerde çağalar gan we rentgen barlygyndan hem geçirilýär diýip saglyk öýüniň lukmany belledi. Onuň tasdiklamagyna görä soňky günlerde saglyk öýlerine ýüz tutýanlaryň sany 5 esse artdy. Näsaglaryň akymynyň köplügi derarly geçen ýekşenbe güni saglyk öýleriniň köp lukmany we şefagat uýasy özleriniň ýeketäk diňç gününi hem işlemeli boldular. Dip ol belledi. Keselçilik uly ýaşly adamlaryň arasynda hem ýaýraýar. Lukmanlar Türkmenabadyň şäher hassahanasyna we Lewap vilayatynyň Köpurly hassahanasynyň öýkün bölümine hem ýükün artandygyny aýdýarlar. Otoglar näsaglardan doly. Täze gelýän hassalara öýlerinde bejerge almak maslahat berilýär diýip şäher hassahanasynyň bir lukmany anonim şertde gurrun berdi. Marda habarçymyz hem Sewitin hassahanalarynda hususanda çağalar bölümlerinde näsaglar üçin yer tapdyrmaýandygyny aýdýar. Näsaglaryň köpüsine öýünde bejerge almak maslahat berilýär. Ýöne lukmanlar tarapyndan ýazylyp berilen dermanlar wagty bilen kömek etmeýär. Keselçilik juda agyr geçýär. Dip habarçymyz belledi. Aşgabatda habarçymyz hem yerli lukmanlara salgylanyp demalş ýollarynyň ýokunç keselleri bilen keselleýänleriň köpelendigini, munyň bilen bagly lukmançylyk edaralarynda adamlaryň nowatlarynyň artandygyny aýdýar. Lukmanlar ilkinji kömegi berýärler we olary dermanlary, sanjymlary ýazyp berip öýlerinde bejerge almagy maslahat berýärler diýip habarçy belledi. Yerli lukmanlaryň ençemesi ýiti dümew alamatlary bilen geçýän bu keselçiligiň koronavirus ýa-da orwi bolup biljekdigini çaklaýar. Ýöne olar näsaglarda değişli testleriň geçirilmeýändigi sebäpli anyk bir zat aýtmagyň kyndygyny hem belleýärler. Demalş ýollarynyň ýiti virus ýokunçlygy orwi howa damja ýolu bilen geçýän ýokunç toksikoz alamatlar bilen demalış ýollarynyň kataral çişmegi bilen häsiýetlendirilýän ýiti virus keselleriniň topordur. Keselçiligiň ýaýramagy Aşgabatyň Marynyň we Lewapyň dermanhanalarynyň öňünde adamlaryň uzyn nowatlarynyň emele gelmegine hem getirdi. Täze ýyldan öň Türkmenabadyň dermanhanalaryna girip göreningde her äpskide bir ýa-da 2 adamyň derman satyn alyp durandygyny görse bolýardy. Häzir her äpskide 7-8 adamyň nowaty durandygyny timnata bolýar. Dip Lewapdaky habarçymyz belledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada sebitleriň saglygy goraýyş bölümlerinden we hassahanalaryndan kommentari alyp bilmedi. Aşgabatyň häkimetleri ilatdan sarp edilen gazyň töleglerini almak işine polisiýa işärlerini hem çekip başladylar. Sewitin gaz edarasynyň işärleri muňa ýaşaýjylaryň tölegleri öz wagtynda geçirmezliginiň sebäp bolandygyny aýdýarlar. Ýaşaýjylar ýaşaýyş durmuş şertleriniň gün saýyn agyrlaşýandygyny, tölegleri geçirmäge maddi mümkinçilikleriniň ýokdugyny belleýärler. Azatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysynyň 11-nji ýanwarda beren maglumatyna görä, Bagtyarlyk etrap polisiýa bölüminiň işärleri täze ýylyň ilkinji günlerinden Gypçak we Herrikkala ýaşaýyş toplumlaryndaky ýaşaýjylaryň öýlerine ýekeme-ýeke aýlanyp başladylar. Polisiýa işgärleri ýaşaýjylardan tibigi gazyň tölegini geçirenligi baradaky kwitansiýany, delilnamany görkezmegi talap edýärler. Olar zorluk ulanmazdan haýbat atyp, agraslyk bilen sarp edilen gaz üçin tölegi geçirmegi talap edýärler. Dip yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Polisiýa işgärleri ýaşaýjylara töleg geçirmedikleri administrativ temyiz çäreleriniň görüljekdigini hem duýdurýarlar. Adatça bolşýaly bu çäreler barada resmi metbuatda hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Bu barada Azatlygyň Bagtyarlyk etrap polisiýa bölümünden telefon arkaly kommentari almak synanşyklary hem oňy netije bermedi. Ýöne Sewitin gaz edarasynyň bir näçe işäriniň anonim şertde habarçymyza aýtmagyna görä, ilatdan gaz töleglerini almak meselesinde polisiýanyň kömeginden peýdalanylmagyna ýaşaýjylaryň tölegleri öz wagtynda geçirmezligi sebäp boldy. Soňky aýlarda hojalyklaryň köpüsi gaz töleglerini geçirmekden köpçüliklerin boyun gaçyran soň Türkmen Gaz Döwlet Konserniniň ilaty gaz bilen üpçün edýän bölüminiň ýolbaşçylary Türkmenistanyň Içeri işleri ministrligine hat ýazyp kömek sorady. Bu çäreler gaz ýolbaşçylarynyň ýazan hatlaryna berilen jogabyň netijesinde amal edilip başlandy.
dip gaz edaranyň bir işgäri aýtdy. Adatlyk bu barada Agdalan konserinden, İçeri işler ministrliginden we Sebitün gaz edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Gypjaklaryň ençemesi gaz töleglerini geçirmedliginiň sebäbini ýaşaýyş durmuş şertleriniň gün saýyn agyrlaşýandygy, tölegleri geçirmäge maddi mümkinçilikleriniň ýokdugy bilen düşündirýär. Käbir adamlar öz nägileligini polisiýa şäherlerine hem açaçan beýan edip olar bilen gaty sesde gürleşdiler we tölegleri geçirip bilmeýändiklerini aýtdylar. Dip yerli ýaşaýjy aýtdy.